Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Salam, hormatly radio dinleyijiler. Siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Türkmenistanyny türk bolup ýaşamak. Gepleşigimiziň mehmanlary Türkmenistanyny işläp hem ýaşap beren türk raýatlary Serdar we Mustafa Beg bilen häzir Türkiýede ýaşaýan ol Türkmenistanyna ýaşap hem işläp gaýdan Oğuzhan naglar. Mehmanlar Sököteşer Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk, teşekkürler. Aleykümselam kardeş. Hormatly radio dinleyijiler, gepleşigimizde mehmanlarymyz bilen Türkmenistanyna ýaşaýan türkler ol ýerde özüni nähili duýýar. Türkmenistanyna ýaşaýan türkleriň başdan geçirýän oňoýly we oňoýsuz tejribeleri, Türkmenistanyň türkleriň resmiler we ýöneköy halk bilen gatnaşyklary nähili ýaly soraglar esasynda söhbet ederiz. Mehmanlara soraglary kardeşim Gözel sorar, men bolsa olaryň aýdanlaryny terjime edip beren. Hawa kardeşim Gözel, söz sende. Ilkinji soragy Türkmenistandan gepleşigimizde gatnaşýan Serdar Beg'e berýäris. Serdar Beg, siz näçe ýyldan bäri Türkmenistanda ýaşap ýörsiňiz we iň köp nerede ýaşadyňyz? Onsoň Türkmenistanda türk bolup ýaşamak nähili? Bu urdaky ýeňillikler we kynçylyklar barada dünýä türkmenlerine gurrun berýärsiňiz. Ben çok Aşgabat'ta çalıştım. Türkmen başında çalıştım. İkisinde çalıştım. Tabii ki bir Türk olarak çalışmak zor. Men Türkmenistanyna 2010-njy ýyldan bäri işläp ýaşap gelýän. Esasan Aşgabatda işläp ýaşadym. 3 ýyl gowrak Aşgabatda galanmagdym Türkmenbaş şäherine. Türkmenistanyna türk bolup ýaşamak we işlemek gaty kyn. Türkmenistanyň türkler üçin kynçylyklary şeýle. Türkmenistanyň ýagdaý Türkiýedäki ýaly däl. Türkmenistanyň iň esasy azatlyk hem erkinlik ýok. Türkmenistanyň bir türk hökümine arkaýyn daşaryk çykyp bolanok. Daşaryk çykaýsaňam 1 sagat soň hökman ýylyňa dolanaýmaly. 2 sagatlap daşarda bolaýsaň derrew polisiň gözüne ilýän we polis bulaljak bolup derrew sen hökman bir kemçiligiň bardyr, şoň üçin tutsa ödersiň, deport bolarsyň diýip korkutmaga başlaýarlar. Köpüler çilim çekýän mahalymy Türkmen polisi gelip biz saklaýar. Türkmenistanyna daşarda hem çilim çekmek kadagan. Şonda da çilimkeşler daşarda bir ýerde bukulup çilim çekýär. Bukulup çilim çekip durkanam hökman Türkmen polisi gelip seni tutýar. Menem gaty köp uçar bolum hut şeýle ýagdaýa. Her gezeginde hem para berip sypdym. Para bermekden başga çäreň ýok. Dışarıya çıkamamam. Çarşıya çıktığımda polisin ondan para istemesi. Özellikle sigara içerken hep yakalanıyorsunuz. Serdar Beg, Türkmen polisiýasy azar berýär diýdiňiz bölin Türkmen polisiýasy diňe ýöneki türk işgärlerini diýgämi ýa-da gabat gelen türk raýatyna hem azar berýärmi? Yani mühendislerde olsun, dışarıda evde kalan mühendisler var, yüksek mertebeli kişiler var, müdürler var. Bunlar bile evinde rahat oturamıyor yani. Bu diňe türk işçileri ýa-da türk ýük ulagyrjylar üçin däl, şol wagtyň özünde hünärmenler, dürli wezipelerde işleýän müdürler ýa-da biznesmenler üçin hem bar bolan esasy problema. Türkmenistanyna kireýe tutan jaýynda ýaşaýan türk firmalaryna ýokary wezipelerde işläp beren türklerem arkaýyn ýynagana ýaşap bilenok. Sebäbi türklerin ýaşaýan öýlerine hemişe polis barlagy gelýär. Bu öýde resmi ýagdaýda kim ýaşaýar? Ondan başga ýaşaýan adam barmy? Öýde näme saklaýaňyz? Ýaly soraýar türkmen polisi. Meselem, men bir türk tanışym kireýine öý tutup ýaşaýan öz agasyna myhmançylyga baran makaly duýdansyz polis barlagy gelipdir. Polis sen kim? Näme işiň bar berdi? Sen bu öýde bolmaga ýa-da öýe gelmäge hakyň ýok diýipdir. Olam, bu men öz agama ahyryn. Men öz agamyň ýanyna myhmançylyga geldim diýse Türkmen polisi sen bärik gelmäge hakyň ýok. Sen bu öýe gelmeliler diýip gatyrganypdyr. Men dünýäde başga hiç bir ýerde Türkmenistanyňky ýaly şeýle ýagdaýyň bolýanyny eşitmedim. Başka bir gelecekti. Herkesi alıyorlar o alandan, uzaklaştırıyorlar. Yani yukarıya ulaşamıyoruz hiçbir şekilde. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Türkmenistanyny türk bolup ýaşamak. Gepleşigimiziň mehmanlary Türkmenistanyna işläp hem ýaşap beren türk raýatlary Serdar we Mustafa Beg bilen häzir Türkiýede ýaşaýan ol Türkmenistanyna ýaşap hem işläp gaýdan Oğuzhan naglar. Hawa kardeşim Gözel, söz sende. Şu ýerde Mustafanyň we Oğuzhanyň pikirlerini sorasym gelýär. Ynha Serdar Beg'iň aýdanlaryny dinlediňiz. Türkmenistanda siz hem şeýle ýagdaýlara duş geldiňizmi? Siziň üçin Türkmenistanda ýaşamagyň oňaýly we oňaýsız nähili taraplary bar? Yani benim en yüksek kirayı biz veriyorduk. Kazara gittiği zaman Türkiye 2 katı parayla alıyorduk her şeyi. Serdar Beg'iň aýdanlaryna menem käwirdatlar goşmak isleýän Türkmenistanyna iň gymmat öý kireni türkler berýär. Bazara giden mahalyňam türk bolanmyz üçin ähli zady 2 esse gymmada satýarlar. Men Türkmenistanyna ýaşamagyň o diýen bir oňaýly tarapyny görmedim. Başka bir artısını ben göremedim. Valla ben işin
tabii maddi boyutunu değerlendirmeyeceğim. Oğuzhan kardeşim maddi boyutuna değerlendirmeyeceğim. Men Türklerin Türkmenistan'daki durmuşynyň maddi tarapy barada söz açjak däl. Sebäbi ýaňy Oğuzhan aýtdy olurdy. Hakykatyn haziratyny aýtmaly bolsa men bu Türk hökümine Atawatan Türkmenistanda ýaşamaga nesibem çeken üçin özüm bagtly hasap edýän. Türkiýany görmegi arzu edýän iki halkyň dogonlugyny gowy bilýän adamlar bilen tanışdyk we olar bilen ysnyşykly gatnaşyklary ýola goýduk. Türkmenistanda özümize gowy dostlar edindik. Şeýle dostluklaryň netijesinde gowy türkmen edim gylymlaryna öwrendik. Galy bersede öz öýümizde durmuşymyzda hem şol öwrenen türkmen edim gylymlarymyzy ýola goýduk. Men öz nukdaý nazarymdan aýtsam, Türkmenistanda ýaşamak men üçin oňoýly taraplary has köp boldy. Hemme zat adamyň özüne bagly pikir edýän. Eger adamyň özü düzgün bolsa, Türkmenistan döwletinde kynçylyk çekmem kädiýän. Eger Türk raýaty bolan biri Türkmenistan döwleti barada oňoýsuz zat diýen bolsa, onda ol ilki bilen öz kemçiligine seretmeli. We edýän nädowur hereketlerini düzeltmelim kädiýän. Oğuzhanyň aýdan ýaly ýagdaýlarym bar elbetde. Daşary ýurtda ýaşalanmakaly elbetde oňoýly taraplary ýaly oňoýsuz taraplarym bolýar. Ýöne men oňoýsuz taraplaryny oňoýly ýagdaýa çalışmagyň tarapdary. Öyle bir eksi görmedim. Dediğim gibi eğer eksi gördüm diyen varsa da önce dönüp kendisine bakması gerektiği kanaatindeyim. Serdar Bey, sizin özüňizden sorulanda, siz Türklere Türkmenistanda ýaşamagy maslahat berýäňizmi ýa-da biri sizden şeýle maslahat sorasa, siz nähili maslahat berersiňiz? Kesinlikle tavsiye etmem. Bu konuda internette de yazılar var. Diyen baksın, Google'a yazsın. Yok, men muny maslahat bermän. Türkmenistandaky hakyky ýagdaýlar barasynda internetde we sosial ulgamlarda ýeterlik maglumatlar var. Men Türkmenistana gezmäge gitmegi ýa-da o ýerde ýaşamagy höwes edýänlere ogoly bilen Google'dan ýurtdaky ýagdaýy doly öwrenmek maslahat berýär. Türkmenistanda arkaýyn adam ýaly ýaşamak men pikirime görä mümkin näl. Trilyonlap ummasyz köp pulun bolaýmasa Türkmenistanda arkaýyn ýynagana ýaşap bilmersiň. Şeýle pulun bolan mahaly korrupsionerleri pulo gark edip belki öz isläniň ýaly ýaşap bolar we öz biznesine hem esse bolar. Sebäbi Türkmenistanda biznes bilen meşgullanjak bolsaňam gaty ummasyz para bermeli. Men Türkmenistana aslında ilki başta öz kiçi firmamyz bilen biznes ederin we ýaşaryn ep geldim. Ýurtda gawat gelen resmi edara ýa-da işgäre para bermeli korrupsiýa düzgün bolan soň biz öz firmamyzy yapmaly bolduk we goşlarymyzy alyp Türkiýe'ge gaýtdyk. Galy bersede halkyň ýagdaýym gaty gözgöýni. Adamlar $200 aýlykly iş tapyp bilseler özüni dünýäniň iň bagtly adamy hasap edýärler. Şeýle hakykatlara göz ýetiren Türk ýa-da bir daşary ýurtly Türkmenistana gitmek islemez. Ondan Türkmenistan aňsat daşary ýurtlara wiza da berenok. Türk firmalaryna işlemäge wiza alyp gidämeseň ata watany görüp gaýtjak diýseň wiza berenok. Hut men özüm şaýat ençeme maşgalalar köp wagtdan bäri aýraçylyk çekip ýörler. Türkmenistanda ýaşamak diňe türklere däl, öz raýatlaryna da gaty hupbatly problemaly. Bakalım göreceğimizi vermeyin. Söhbetdeşler gepleşigimizi ahirki soragymyz bilen jemlemek isleýäris. Mustafa we Oğuzhan Beg, Serdar Begin pikirini dinledik. Howa, siz özüňizden soralanda Türkmenistanda ýaşajak türk raýatlaryna siz näme diýip bilersiňiz? Zaten orada ata vatanımız diye gördük her zaman. Kesinlikle. Yani yabancı bir devlete gittik diye görmedik hiçbir zaman. Biz ata vatanımız. Biz Türkmenistanda özümizi haýsam bolsa borup keseki daşary ýurtda däl hut öz ata watanymyza ýaly duýduk. Türkmenistana gitmek isleýänlere men Türkiýedäki bir nakil bilen şeýle maslahat bermek isleýän. Türkmenistana gitjek türkler eline, diline we biline mäkän bolsun. Ana şonda Türkmenistana hiç ýyl kynçylyk çekmez. Türkiye'deki kanunların geçerli olduğunu zannediyorlar. Ama Türkmenistan'da bir kanun var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi sonuçta orası Türkmenistan bir devlet. Kanunları olan, hükümleri olan bir devlet. Şimdi biz oraya şahıs olarak gittiğimiz zaman... Türkmenistan öz başdak bir ýurt. Bu ýurtda ýaşaýanlar kanunlara hormat goýup, halasa da halamasa da bu ýeriň düzgünine görä hereket edämeli. Türkler bu ýerde özüniň myhmanlygyny bilmeli we bir adam myhman ýerine özüni nähil alyp barmaly bolsa, şoň ýaly bolmaly. Ana şonda hiç ýyly oňoýsuz ýagdaýa duçar bolmaz. Ýöne gynansaňam Türkmenistanyň haýsam bolsa bir Türk raýatynyň eden nädowur hereketi sebäpli biýgüne Türk biznesmenleriň ýa-da studentleriň hem onuň jerimesini çekýän wagtlary bolýar. Türkmenistanda türkler baradaky oňoýsuz garaýşy döreden hut türk raýatlarynyň özleri we muny düzedip biljek hem ýene türkler. Şoň üçin hem nirde bolsaňam öz awraýyňy saklajak bolmaly. İnanıyorum ki Türkmenistan'da yaşayan arkadaşlarımıza aktardık. İyi bir noktaya geldiklerine inanıyorum. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.